Sunwatun aşığı. Salam mehman tomaşaçılar, evi birleşler. Gahman arkadağımızın sayesinde sizin her organınızın bahtiyarlığı, rovaşlığı beslenmeni, hormatlı prezidentimizin canının sağ, belin başının aman, tutyan tutumlu işlerinin elmidamı rovacı almanardı olap, Sunwatun aşığı gepleşimizin täze sanına tomaş etmeye çağırıyız. Mehriban ýyllaşlar, gahrman arkadağımız, aýdymsa sunwatumyzyň ösmegi üçin ähli şertleri döredip, bu uğurda taýsy tagallalary durmuşa ornaşdyryp berdi. Hormatly prezidentimiziň durmuşa ornaşdyran giň gerimli işleriniň arasyna türkmen owazy tele ýaýlymyny açyp bermegi, türkmen aýdymsa sunwatyna uly galkynyş getirdi. Türkmen owazy tele ýaýlymynyň açylmagy bilen bir näçe zehinli ýaşlar ýüze çykdy. Sunwatun halipalarynyň döredijlikli ýoly ýaşlara mektep boldy. Aýdymsa sunwatynyň, tans sunwatynyň, folklor sunwatynyň, opera sunwatynyň kämilleşmegi netijesinde ajaýyp sunwat eserleri döredi. Şol sunwat eserleri bolsa gyzgyny bilen halk köpçüligine ýetirilip, ýyllaşlarymyza ruhy lezzet paýlady. Mehriban ýyllaşlar, bilen bugün gepleşigimizi şol türkmen owazy tele ýaýlymyzyň açylmagy bilen öz ukyp başarynyny halkymyza ýetirmegi başaran ýaş zehinlerimizi çağırdyk. Olar Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi Gowhar Hajymuradowa, şeýle-de Türkmen Döwlet Binagarlyk we Guruluşyk Institutynyň talibi Mahym Bäşimowa. Gyýlar sizi gepleşigimize hoş gördük. Gyýlar ne gahrman arkadağymyz biziň sunwatumyzyň, medeniýetimiziň ösmegi üçin taýsy tagallalar durmuşa ornaşdyrýar. Gahrman arkadağymyzyň tagallasy bilen türkmen owazy tele ýaýlymy açylanyna biziň halkymyza bir näçe gepleşikler, konsertler halkymyza ýetirilene. Şol halkymyza ýetiren gepleşikleriň arasynda saýrak bilbilleri diýen bir gepleşigimiz bardy. Şol gepleşiklerde de ilkinji gezek siziň şekilli aýdymlaryňyz biziň halkymyza ýetirildi. Saýrak bilbiller gepleşigi türkmen owazy tele ýaýlymy açylan gününden bäri häzir hem halkymyza ýetirilýär. Bu gepleşikde biziň ýaş nesillerimiziň şirin owazlary ýanglanýar. Ine Gowhar şol ýyllary ýatlasak, ilkinji gezek şu biziň türkmen owazy tele ýaýlymyzda näle aýdymyňyz bilen, näle şekilli aýdymyňyz bilen çykyş etdiňiz? Tomaşaçylarymyza görüň berseňiz. Türkmen owazy tele ýaýlym gahrman arkadağymyň özü açyp berdi. Saýrak bilbiller diýen gepleşikde şekilli aýdymyňyň gitmegi bizi diýseň begendirýär. Näçe ýaşyňyzdadyňyz şonda? Men 10-11 ýaşymdadym şo. İlkinji şekilli aýdymyňam iň eýjejik çagalar diýen şekilli aýdymydy. Çagalaň arasynda saýrak bilbiller atly gepleşigine aýdym aýdyp şekil aýdymyň gidip dursa, bu bir kiçijik çagan begendirýär-de, bizem gaty begenýärdik. Biz şo wagtlar çagalar we etkinjekler köşüne gatnaýardyk Mahym bilen. Mahym ýaly deň duşlamyz bardy arasynda. Şolaňam şo şekil aýdymymda gatnaşmagy, şo 4 çaga bolup şo ýerde jaňlaşyp daşaryk oýnamany çykýanymyz. Şuma täzir ine saýrak bilbiller gepleşigi diýär bolyn, menem çykýardym diýene. Ýatlaýansyn. O, biz üçin diýseň uly ýatlama bol galy. Şol iň eýjejik çagalar aýdymyňy bilýärmi? Häzir saýrak bilbiller gepleşigine inni kiçijik çagalar şol seň aýdymyňam häzir hem ýerine ýetirýärler. Howa diňe bir iň eýjejik çagalar däl eýsem Türkmenistanım diýen aýdym mady. Hatta şol iň eýjejik çagalar aýdymyň sazy bar. Häzirem käwagt ünserýän bolyn tele ýaýlymlarda çagalan gepleşiginiň sazy hökmüne goýberýärler. Bu da men diýseň begendirýär. Ona näme mehriban tomaşaçylar, gelin häzir hemmämiz şol saýrak bilbiller gepleşiginiň arhiwinden bir bölegini tomaşa edelim.
Mehriban ýyllaşlar, ine görşüňe diýäli Türkmen owady tele ýaýlymynyň saýrak belbiller gepleşiginiň beren miwesiniň netijesi inha bu gyýylar bugünkü gün biziň ýurdumyzda geçirilýän bayramçylyk dawaralarymyzda geçirilýän bir döwlet çärelerine inni watanmyzda waspedýän aýdymlar bilen çykyş etip ýerler. Gowherden ýaňy çagalyk ýyllaryňa tomaşa etdiň, begendiňmi? Elbette begenýän. Hormatly prezidentimiň saýasyna, gahrman arkadamyň saýasyna şular ýaly kiçilikden eýem teleýelimde çykyp aýdym aýtýanyma. Bu zatlar gahrman arkadamyň bizi çiretýän atalyk aladalarynyň netijesi. Bizi ýaşlara ine kiçilikden eýem şular ýaly teleýelimlerde çykyş edip aýdym aýtmaga, çykyş edip öz aýdymlarymyzy ýerine ýetirmäge iňejejik gyýjaga, merjenäneler atly bätleşiklere gatnaşyp öz ukyp başarnymyzy görkezmäge döredýän mümkinçilikleriniň netijesi. Bu zatlar üçin ine şular ýaly ine özümi görüp aýdyp otirna gahrman arkadamyň bizi üçin etýän atalyk aladalaryna çäksiz sag bolsun diýär. Edid arkadamyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri ilmi damara wajalsyn. Watanmyzda ine şular ýaly kiçilikden aýdym aýdyp, watanmyzyň awraýyna awraý goşak, ýurdumyzy gülledip ösdürjek, biziň owazlarymyzy, biziň aýdymlarymyzy, biziň halk aýdymlarymyzy daşary ýurt döwletlerine de aýdyp, daşary ýurtlary ýetirmek her bir ýaş aýdymçan meser etsin. Belente parlayar vatan baydağı, kalbimde yalanýar vatan aýdymy, tenero wajalyar döwrüň paýhasy, jigerde janym sen janym Aşgabat, Türkmenistan cümle jahan ikrary, watanyň kuwaty, halkyň ykbaly, taňa bojagatýar dünýäň ak ýoly, cümle jahan gymmaty sen Aşgabat.
Gahrman arkadağımız şu yaş ekinleri yüze çıkarmak için bir taýsy tagallalar durmuşa örnüşdirip berýärde. Ine mysal üçin biziň ýurdumyzda her ýyl geçirilýän şu yaş çağalary bir aýdymçy çağalar yüze çıkarmak üçin geçirilýän garaşdyrlygy merjen däneler bätleşigi bar. Ine siziň ikiňizem şol bätleşiklere gatnaşyp ýeňiji bolýaňyzda mümkin bolsa şu ýerde şu ýyllarym ýatlasak näçinji ýyllarda gatnaşdyňyz, näme aýdymlaryňyz bilen çykyş etdiňiz. Ine şol bätleşikleriň netijesinde de şular ýalyk şekilli aýdymlarda, şular ýalyk bir teleýaýlymyň üstü bilen bir gepleşiklere çykdyňyz. Men garaşdyrlygyň merjennaneler atly çağlaryň arasyna geçirilýän bätleşigine 2004-nji ýylda gatnaşypdym. Şo wagt men şu merjennane bätleşigine Joş ýüregim diýen aýdymy ýerine ýetiripdim. 2004-nji ýylda men kiçijikden tek sahnaň nämedigine de düşünemokdur. Mümkin şo wagt ýöne ejem ýanymda bolýardy. Ondan şo haçan görseň özümden ulaýdymçylar bar bolsa, indi hemmämizem çağı bolýan ýöne näme diýseň men iň körpeler bolamsaň, özümden ulaýdymçylar bar bolsa, "Vay oglum çykar ogydy, Gowharjan çykar sahna, çykan oga duragy çykar" diýip şey diýetdi. Onuň olaram men ýörjigim diýip çykarýadylar şey diýip, "Ýörjigim diýip çykmaly, aýdym aýtmaly" diýip men çykarýadylar. Biz üçin ýatdan çykmajak döwürler diýip hasaplaýan. Gahrman arkadağımyň saýasynda biz özümiz diýseň bagtly hasaplaýas. Mahum sehwat eşlemede sen bilen dowam etsek, sen hem şu garaşdyrlyk merjennaneler bätleşigine gatnaşdyň, ýeňiji boldun. Elbetde biziň hem şu türkmen awaz teleýaýlymyň bir ilkinji açylan günlerinden bir çağa çyk wagtyň eýem şol aýdymlaryň bilen bir watanmyda wasbedýän aýdymlaryň bilen biziň halkymyza bir ruhy lezzet paýlapdyň çağalary bir öz diňdoşlaryňa aýdymlaryňa ýetiripdiňiz. Şular ýatlasak. Men 2008-nji ýylda garaşdyrlyk merjennaneler atly bätleşigiň ýeňjisi boldum. 2009-njy ýylda Gulbaba bayranynyň eýesi boldum. Şo garaşdyrlyk merjennaneler bätleşiginde men deňiz guşum diýen aýdym ýerine ýetirdim. Menen şu taýrak bilbel gepleşigi açylanyna watanmyda wasbedýän galkynçyň ýalkym diýip aýdym ýerine ýetirdim. Galkynçyň ýalkym diýen aýdym Keremoğlu Garawowyň saatna döredilen aýdym. Şeýle şuwatlara mektepde daýanlanýar. Seňiň eşitdiň bir kilim özüň gowy begenýän şu ýa-da çağlar üç aýdýa bolýan begenýän. Mahum onda näme gelädir? Inni sen şo şekilli aýdymyň bir saýrak bilbiler gepleşiginiň arhiwinden bir bölegi hemmämiz tamaşa edelim. Ýasyr töwle diýaram, elem jahan göwüri, dostogynly diýaram, arkamda arkadagym, watanymyzda elmadam, baky parlar baýdagym, baky parlar baýdagym. Gowhar, saýrak bilbiler gepleşigine taýýarlanmady. Sen bir şu käbem ejem diýip bir ýerine ýetiren şirin aýdymlaryň biri bady. Elbetde şol aýdymam bir ýatlak geçsek, şol aýdymyň bir düşürlüşi ýadyňa düşýän bolsa, aýdymyň ýerine ýetirilişi ýadyňa düşýän bolsa, şona maglak geçsek. Aslında şol aýdymy ýazamyzda biz käbem ejem diýip ýazmaly ýöne haýal aýdym bolsun diýip ýazylan aýdym däl şol. Gelňände mehriban ýyllaşlar häzir hemmämiz şu türkmen awaz teleýaýlymynyň arhiwinden şol Gowharjyň ýerine ýetiren şekilli aýdymyny tomaşa edelim. İşigden wagtyň seher bilen, gamutsoň golaýlap ýanyma gelýär. Şol pirsady ýeňip geçmegim için jan ejem
Her bir adam şu çağalığından bir özünün bir başarını bilen, ukyby bilen bir geljekde bir öňüne goýan maksatlaryna ýetýär. Çağalykdan ne görýäňiz? Meselene aýdym aýdyp, biziň şu aýdym saýsyn ötmede bir ilkinji ädimleriňiz bilen gadam massaňyzda gahrman arkadağymyzyň saýasynda bagtyar döwletimiziň, bagtyar döwrümizin bagtly ýaşlary, bagtly talipleri mundan başga-da ýurdumyzda geçirilýän şu ýylyň parlak ýyllady bätleşigine gatnaşdyňyz, ýanglan ýarym tele bätleşigine gatnaşdyňyz, ýurdumyzda geçirilýän döwlet çärelerine gatnaşdyňyz, biziň watanymyzda wasp edýän aýdymlaryňyz bilen, söýgüni wasp edýän aýdymlaryňyz bilen çykyş etdiňiz. Gatnaşan bätleşiklerinizi bir ýeňişli orunlaryňyzdan bir buýsan şulan ýatlasaňyz, gowhar sizden aşlasak. Kiçilikden aýdym aýdyp, halk köpçüligine çykyp, arasynda tans edip, yeni de aýdym aýdyp, tans bilen aýdym bile ýöredip, şey edip, wagtyň geçmegi bilen Türkmeniň altyn asyr bätleşiginiň çäklerine geçirilýän ýanglan ýarym tele bätleşigine gatnaşdym. Şonda da gahrman arkadağymyzyň saýasyna altyn zynjirine münasip boldum. Bu da elbette biz için yeni de edilýän atalyk aladalaryň netijesi. Şular ýaly bagtyar zamanada özümiň watanymyzyň bagtyar gyýdydygyma diýseň begenýän, buýsanýan, eziz arkadağymyzyň saýasyna ine şeýdip kiçilikden aýdym aýdyp, tans edip, aýdym bilen tansy bile ýöredip, arasynda gepleşikler alyp baryp, şeýle wagtyň geçmegi bilen ine ýaşymyzym ululýa, eziz arkadağymyň saýasyna biz ýaşlara ýurdumyzda geçirilýän iň bir owadan bayramçylyk çärelerine, konsertlerimizde, gepleşiklerimizde, watanymyzyň toýlaryna çykyş etmäge ähli mümkinçilikler döredilýär. Diňe bir Türkmenistan döwletimizde däl eýsem daşary ýurtlarda geçirilýän halkara festivallara, daşary ýurtlarda geçirilýän bayramçylyk çärelerine gatnaşmaga, ýagny daşary ýurtlar görmäge de mümkinçiligimiz bar. Sözüňiz agzyňyzda Hindistan döwletinde bir geçirilen festivala gatnaşyp, biziň ýurdumyzyň bir sanat ustatlary, bir folklor sanatynyň zehinleri bilen bile gatnaşyp, Türkmen aýdym sanatyny bir daşary ýurtlarda da eýýämine görýäňiz, ýaşlaňyza garamazdan ýaýmak sizden ýesip etdi. Elbette bu zatlar eziz arkadağymyzyň biz ýaşlara bildirýän ul ynamy, sebäbi daşary ýurda çykyp şo ýerde de özüňe bildirilen ynamy ödäp bilmek bu bir ul zat. Jogapkärçilik sebäbi näme Türkmen halk aýdymlaryny bir ýoýman aýtjak bolsaň bu köp halipalary dinlemeli, halipalary dinleýäs, halipalary hormatymyz uly. Ine şolardan öwrenýäs, şeýle de özümiziň ukymyza görä ýerine ýetirýäs. Şu Hindistan döwletinde de Türkmen halk aýdymlaryny, Türkmenimiziň ýagny UNESCO'nun maddi däl medeni gymmatlyklarynyň sanawyna girdilen küçdep aýdymyzy ýerine ýetirdik. Şo ýerde biziň mahtum bolup Pragyň sözlerine düzülen gözel senatly aýdymda ýerine ýetiremizde Hindistan halky mahtum bolup Pragyň goşgularyny bilýän ekenne. Ondan şol aýdymy özüm bilen deň aýdy otyrlar diýen ýaly bu da bizi diýseň bagtly etdi. Biz ýaşlara ähli wagtda nusgalyk mektep bolup duran gahrman arkadağymyda çäksiz sag bolsunmy aýdýar. Eziz arkadağymyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işler rowaj alsyn, mertebesi hemişe belent bolsun. Men Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutunyň geçirýän konsertlaryna, şeýle geçirilýän Türkmenistan döwletimizde geçirilýän konsertlere gatnaşýan, özümiziň aýdymlarymyz bilen çykyş edýäs. Bize şeýle mümkinçilikler döredip beren mehriban, gahrman arkadağymyzyň janynyň sagy, ömrüniň uzak, elmydamy belent başynyň aman bolmagyny tüýsüremden arzu edýän.
Geydiler, ha Türkmen Wagty ile ýaýlymyna sizem tomaşa edýänsiňiz. Biziň Türkmen Wagty ile ýaýlymyzda bir şu açylan ýylynan bäri halkymyza bir ruhy lezzet paýlap gelýän, ýaşlara görelli bolýan bir näçe halipalarymyz bar. Ine sizem bir haýsy biziň tele ýaýlymyzda bir aýdymlaryny dinläp gowwarýan halipalaryňyz bardyr. Ýa-da biziň bir aýdymsaz sunatymyzda iýi galyp geçen bir näçe halipalarymyzyň bir baý döredijlikli ýoly we olar bize mektep bolupdyr. Halipalaryň bir ýolyny gowwaryp özüňize bir golay hasap edýäňiz. Biziň halk artistlerimiz we şolaryň bir aýdym aýdyş ýolyny gowwarýansyňyz. Umumyň şolar dogrusyna görüňizse gowwarsa hötdeşligimizi sizden aşlasak. Ine men halipam men diňe bir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna däl, eýsem gahrman arkadamyz şu institutda okuyan taliplara işlemäge, zähmet çekmäge de mümkinçilik döretdi-de. Ne Türkmenistanyň Neft gaz toplumynyň medeni şuurluk merkeziniň galkynç folklor tansaparyna aýdymçy bolup zähmet çekýän. Ne şo ýerde de men halipam Türkmenistanyň atgazanan artisti Rüstem Bayramow maňa halipalyk edýär. Halipamyň öwretmegini men halk aýdymlary öwrenýän. Ýöne men şol aýdymçylygyň içinde Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowanyň aýdymlaryny söýüp dinleýän sebäbi şoň bir aýdýan aýdymlaryny ulumany görýän. Ýedi arkadamyzyň kitaplary barada ine Türkmen Wagty tele ýaýlymyndan bir konsert görnüşünde aýdymlary ýerine ýetirdi, canly görnüşünde. Cemal Halipanyň şoň aýdýan aýdymlaryny ulumany görýän, şo halipa hormat goýýan. Ine gahrman arkadamyzyň hut özüm bize nusgalyk mektep bolupdyr. Gahrman arkadamyda çäksiz sag bolsun diýär. Men Türkmenistanyň sungatda at gazanan işgäri Muratgelli Bayramberdi filan aýdymlamy işleşýän. Men Cemal Saparowyň aýdymlaryny söýüp dinleýän, söýgülüm, aglaýan, köýseýän seni, şol aýdymlaryny hasam özüme ýakyn duýan, gowy edip ýüregime girýän aýdymlarda, şoň aýdymlaryny söýüp dinleýän. Ýedi arkadamyzyň ýerine ýetiren aýdymma Leyla Faş diýip bilýärmi? Şol aýdymam Türkmenistanyň halk artisti şu Cemal Saparow şeýle gowy ýerine ýetiripdir. Halipaň aýdymlaryny söýüp dinleýän.
Gıylar gepleşmede gatnaşanňyz üçin, beren gyzykly görüňleriňiz üçin köp sag bolum. Gepleşmede tamamlan gelýär. Gepleşmeden bir düzüňi bar. Gepleşmeden mehmany biziň tomaşaçylarymyza bir sunuwata değişli sowal bermeli. Eger siziň berjek sowalyňyz bar bolsa, ýyleşlerimize ýetiräýsiňiz. Söýgüm galy bu güýde diýen aýdymy Türkmen Owas teleýaýlymyna ilkinji bolup kim ýerine ýetirdi? Mehriban ýyleşler bu sowalyň dogry jogabyny ekranda görýän gysga belgimide ýollap bilersiňiz. Nägiller gahrman arkadağımyzyň saýasynda näse şu watanmyzyň bir bagtyar ýaşlary, ýaş aýdymçylary bolup bir özüňizi ukyp başarnyňyzy bir Türkmen Owas teleýaýlymynyň üstü bilen şeýle-de ýurdumyzda geçirilýän bir beýatleşikleriň üstü bilen, dawaralaryň üstü bilen bir halkymyza ruh lezzet paýlap gelýäňiz. Mundan beýlägem size şeýle üstünlikleri, halkymyza bir özüňiziň bir ajaýyp zehiniňiziň, başarnyňyzyň bir netijesini aýdymlaryňyza ýerine ýetirip durmagyňyzy, aýdymlaryňyzyň bolsa muşdoklaryny tapmagyny, dinleýijileriniň bir söýgüsine münasip bolmagyny arzu edýän gahrman arkadağımyzyň saýasynda Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna rowaşlyk arzu edýär. Sag boluň Altyn, siziň dörejilik toparyňyzda da mundan meýlägem uly üstünlikleri arzu edýäs. Gepleşiňize çagyraňyz üçin sag boluň. Biz üçin, biz ýaşlar üçin, biz aýdymçylar üçin, biz sunuwa diýişgärler üçin şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýän Ediz arkadağımynyň jany sag bolsun. Bizem gahrman arkadağımynyň aladalaryna jogap edip geljekde watanymyzyň awraýyna awraý goşup ýurdumyzy ösürjek ýaşlar bolup ýetişer. Menem Altyn şu gepleşige çagyraňyzda köp sag bolsun maýdyan. Hormatly prezidentimiz biz ýaşlara uly önam bildirýär. Hormatly prezidentimiň bize bildirýän anamyny ödemäge çalışar. Goý mehriban gahrman arkadağımyzyň jany sagy, ömrü uzak, elmidama belent başynyň aman bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Sarpaly sunuwatyň her bir ädimi, sunuwata sarpa bar, sada sarpa bar, asyrlar alkyşlar, belent adyny, sunuwatymyz galkyndyran arkada. Mehriban ýyleşler, ine şunuň bilenem sunuwatyň aşa gepleşmeden bu sandan geçirip oturýas. Goý hemişe gahrman arkadağımyzyň saýasynda watanymyzyň beýik ötüşleriniň, bagtyarlygynyň boşlukçysy bolup, ajaýyp aýdym sallarymyz belentden ýanlansyn. Gahrman arkadağımyzyň jany sag, belent taşy aman, tutýan tutumly işleri mundan meýlägem rowaj alsyn. Sag salamat bolun, eýi ýyleşler. Taqdim sağa